Salam aleyküm. Men Döwran. Habarsız galmayıp beşiğimizde hoş gördük. İlki bilen her biriňize köp sag bolsun aýdysyn beýle. Geçenki bölümde nerden görýäňizi ýazyn diýipdik. Testlerde her biriňiz nerden görýäňizi ýazypsyňyz. Köp sag bolun. Bugünkü täzeligimizde täzelikleriň täzeligi we kliplerimiz, rap dünýäsinden täzeliklerimiz hem-de YouTubeçylarymyzdan. Başlayas Halipa bağışıyımız Hacı Alma Medif'tan Seni Mana. Açtım ara men divana, bu yüreğim para para. Açtım ara men divana, bu yüreğim para para. Şamrat Orazov'tan Şeherin Işıkları. Aynen yarın kuçu yarın yolunda. Aynasını aça bana şarım ana. Bu yolları geçe bayım yanına. Bilecek iyiciden bana. Aydım şeylever şadıyan, şagalanlı, duruşuyla enerjili. Klipte gök renk kemli olunupdur. Esasen sağ renk günün renkini ulanan olsanız has hem gow olur dip pikir etken. Hacı Alma Medif'tan yine bir täze klip yönü bu kadar gaýgylaýdymy şonsuz söýgü. Allah'ın neşideyim leziz sesimi. Nasıl var ya bu hasret yoldan üstümi. Sehot Jumayev Fit Halipa bağışıyımız Döwran Saparov gelýär. Gel yare yarım gel yare. Nerede bile nerede canım al yare. İnne olsa 2019-njy ýylyň yarım milyona ýeten, yarım milyonu geçen kliplerimizi agzasym gelýär. 640 000 Şamrat Orazow aýrylyk klipi ve 10 günüň içinde Kare'nin ýesli tynyma aýdymy 1 milyona ýetdi. Siz hem 2019-njy ýylda köp görülen klipleri bilýän bolsaňyz testlerde belläň. Bayram Nobat gözlerim zary. Gözlerim var ya. Yanlaşın gönlüme yar ya. Elleri bağla ya. Baltımı bağla ya. Bego Fit Firuza göwnümi tap. Gel beni gönlüme tak, sen beni gönlüme tak. Gel beni gönlüme tak, sen beni gönlüme tak. Gel beni gönlüme tak. 2015-nji ýylda da Bego bilen Firuzanyň klibi bardy. Edil şoňa meň dedipdirler. Soňky wagtda YouTube ýaman erwet statistikasyny bozdy. Siz egerde jaňjagala basmadyk bolsaňyz, köp täzeliklerimizden habarsyz galýaňyz hiçili YouTube öňe çykaranyk. Dünýä YouTuberlary hem muny arz şikaýet etdi. Siz egerde jaňjagala basmadyk bolsaňyz, hökmani suratda jaňjagala basın. MP3 aydımlarımıza geçemizde Bombitski track Abduday Fit Vagran Yokoru Dinga Yokoru Nigga. Yine bir gowja track täze ýüz Fit Saik däli söýgülüm. Yaraňy sarayly, yüreğimde çöple umid bilen ýamaşdyryp täzeden urayly. Sen bilen garly kagaşy, bu adyň içine ýaly. Diýme maňa goýberelimi. Türkmen YouTubeçylarymyzdan başlaly Aknur Saparowanyň täze bloguny irewet şekilde gorkuşy. Asız kanalla täze furkol video. Bu söýgü bedenya bu alemi bede du. Tesirler o kavat ýyrkam Nymat kanal diyen kanala kavat delim. Inanmarsaňyz bu jigimiz gatı gülkünç o gülüp içim rezin boldy. Göräýiň de. Dostlar, ýadyňyza salaýyn nidim. Hemme täzelikleriň web salgylary, ýagny sylkalary aşakdadyr. Gelin bugün nostalgiýa edelim. 2010-njy ýylda iň gowy dinleýär aýdymlary, klipiňizi tesirlere belläň innik bölümde agzak geçelim.
Aranızda YouTube'da aydym kanallar bilen gyzyklanýanlar üçin bir täze habarym bar. Dostlar, biz berde kanaly satlyga çykdy. Egerde gyzyklanýan bolsaňyz, Instagramdan Mediatama ýazyp bilersiňiz. Ondan näme? Bugünkü täzeliklerimiň täzelikleri şeýlere. Görüşýänçek, hoş, sag olun. Köp sag olun. Gol däwilmi? Normal. Bugünkü täzeligimizde Bak. men öz kellemde düzdüm, sen ne üt göttün de sonra ikisini. Ne var? 2. Bugünkü Tamam. dünyasından täzelikler, YouTube'çularymyzdan täzelik. Parod etmeli. Klipler. Ne acıyla kaldı? Açtım ara. Şoton. Açtım ara. Pozunu tuttum değil mi? Men divana. Şonsuz idim. Tövbe. 1 milyon etti. Zıt. Katı mende şo. Men gördüm. Gidip böyle diye. Yaman oğlan ayttın mı? Vallahi. Oynama da. Ne yani? Gülmedin mi? Yarıldım öyle. İt gülüp bile koydu. Yok maalesef uratta cancağala basın. Şu ağlayan rını ötken cancağala bastırmak için. Bas Ya bas ko daima açını ait yani. Magic at the